Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 16-njy fevraly hepdeniň sişenbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda NATO ýurtlary we Birleşen Milletler Guramasy 15-nji fevralda Siriýanyň keselhanalaryna edilen we onlar çadymyň ölümine sebäp bolan howa hüjümlerini ýazgyrdylar. Parahat elatdan onlar çadymyň başyna ýeten bu hüjümleri Türkiýe bilen Fransiýa uruş jenaýeti diýip atlandylar. Türkmenistanda 2014-nji ýylda ýörüýte döredilen we prezident Berdimuhammedowyň ýol başçylygynda hereket edýän komissiýa prezidentlik möhletini uzaltmak barada täze baş kanunynyň taslamatyny işläp düzdi. Ýatlatdyk entek geçen ýylyň may aýynda mejlisiň başlygy Akçyn Nurberdiýewa prezidentlik möhletini 5 ýyldan 7 ýyl içinde uzaltmak barada Irlatdan köp sany tekliplerin gelip gowuşandygyny aýdypdy. Azatlyk radiosynyň we Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşriniň tutsaqlykdaky habarçysy Safar Mehmet Nepeskuleýewiň türmedäki ýagdaýy barada käbir maglumatlar peýda boldy. Что его подставили, подкинули на Трамаду, когда он пошел снимать. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölügine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. NATO ýurtlary we Birleşen Milletler Guramasy 15-nji fevralda Siriýanyň keselhanalaryna edilen we onlar çadymyň ölümine sebäp bolan howa hüjümlerini ýazgyrdylar. Birleşen Milletler Guramasy Demirgazyk Siriýada adından 5 sany medisina edaratyna we 2 mektebe edilen hüjümlerde 50 çemesi parahat ýaşaýjynyň şol sanda çağalaryň wepat bolanlygyny habar berdi. Ýewropa Birleşiginiň daşary gatnaşyklary boýunça wekili Federica Mogherini 15-nji fevralda Brüsselden çykyşynda serhatsiz lukmanlaryň keselhanasynda şuň bolan ýagdaý ýol bererlikli däl we biz ynsanperwer ýörelgelerine hormat goýmak we adamlary goldamak üçin ähli taraplara basyşlarymyzy dowam etdireriz diýdi. What happened today to the Hospital of Médecins Sans Frontières is completely unacceptable. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moon hüjümleri ýazgyryp olary halkara kanunlarynyň aýylgyny depelenmegi hökmünde häsiýetlendirdi. Ban Ki-moon bu ýagdaýyň Siriýada 5 ýyl bäri dowam edýän uruşyň soňuna çykmak boýunça tagallalara kölega salýanlygyny aýtdy. Birleşen Milletler Guramasy hüjümlerde ortaýety günälemedi, emma Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti şeýle hereket ortaýatyň Asadyň rejiminiň öz halkyna garşy zulumynyň soňuna çykylmagyna ýardam bermäge üsleksizligini ýa ukypsızlygyny görkezýär diýdi. Türkiýe hüjümlerde göni ortaýaty aýyplap çykyş etdi. Kreml aýyplamalary esassız diýip çürtkesi kiret etdi. Dünýäniň nefti öndürüji iň uly döwletleri Ortaýat we Saudi Arabistany neft önümçiligini azaltmak barada ulalaşdylar. Emma neft öndürüji beýleki ýurtlaryň hem muňa eýermelidigini aýtdylar. Önümçiligi ýanwar aýynyň derejesinde doňdurmak ýagdaýa laýyk bolar diýip Saudi Arabistanyň neft ministri Ali Al-Naimi 16-njy fevralda Ortaýatyň energiýa ministri Aleksandr Novak bilen geçiren duşugynyň ýa-da aýtdy. Naimi Kataryň we Venezuelanyň hem neft önümçiligini doňdurmak çäresine goşulmaga radylyk berenligini aýtdy we beýleki ýurtlaryň hem muňa goşuljagyna umyt baglady. Eýran özüne garşy ençimellap dowam eden sanksiýalar ýanwar aýynda ýatyrylandan soň neft önümçiligini artdyrjakdygyny aýtdy. Britaniýanyň premier ministri David Cameron Brüsselde gepleşip geçirdi we Ýewropa Birleşiginiň reformlenmegi boýunça talabynyň goldanjagyna umyt bildirdi. 16-njy fevralda Cameron Ýewropa parlamentiniň prezidenti Martin Schulz bilen hem duşuşdy we onuň Ýewropa Birleşiginiň liderleriniň goldan ýagdaýynda parlamentiň mesele mümkin boldugundan tesir edip başlajakdygyny aýdanlygyny aýtdy. Emma Schulz kanunyň geljegine kepil geçip bilmejegini beläpdir. Şeýle-de Cameron Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Jean-Claude Juncker bilen hem duşuşdy. Ol Britaniýanyň Ýewropa Birleşigininden çykmagynyň çykalgy däldigini aýdypdyr. Cameron reformalaryň geçirilmeginiň 2017-nji ýylyň aýagynda geçiriljek referendumda özüne Britaniýanyň Ýewropa Birleşiginiň düzüminde galmagy üçin kampaniýa geçirmegine mümkinçilik berjekdigini aýtdy. Iran harbiýleri öz dikuçarynyň paýtagt Bagdaddan günorta tarapda helakçylyk uçranlygyny we onuň içindäki 9 adamyň wepat bolanlygyny habar berdiler. Goşunyň medeniýet wekili general Yahya Rasul ortaýatda öndürilen Mi-17 kysymly dikuçaryň 16-njy fevralda tekniki problemalar bilen baglylykda ýere gaçanlygyny aýtdy.
Ortiýetin Yaroslavl şäherinde ýaşaýyş massivinde gazyň partlamagy zerarly adynyň 4 adam wepat boldy. Ýagdaý häzir anyk däl diýip regionyň häkimi Sergey Yastribov 16 fevralda aýtdy we has köp adamyň ýumurlan binalaryň aşagynda galýanlygyny belledi. Adatdan daşary ýagdaýlar ministrligindäki çeşme yaralanan 9 adamyň keselhana iýerilenligini aýtdy. Häkimetler howpsuzlyk düzgünleriniň bozulmagyny derňemek boýunça jenaýat işiniň gozgalanlygyny ma'lum etdiler. Ortiýetde gazyň partlamagy bilen bagly ýagdaýlar köp ýüze çykýar. Dekabr aýynda Volgograd şäherinde ýaşaýyş çaýda gazyň partlamagy zerarly ençeme adam wepat bolupdy. Esasen musulman ilatly Pakistanyň günorta Sindh welaýaty hinduistlere maşgala gurmagyny resmileşdirmek hukugyny berýän ilkinji region boldy. Pakistanyň 3 million ilatly hinduist jemgyýetiniň yerleşýän esasy ýeri bolan Sindh welaýatynyň kanun çykarjylary 15 fevralda bu arada ýürüýte kanun kabul etdiler. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. NATO ýurtlary we Birleşen Milletler Guramasy 15 fevralda Siriýanyň keselhanalaryna edilen we onlarça adamyň ölümine sebäp bolan howa hüjümlerini ýazgyrdylar. Olar hüjümlere kimiň jogapkärdigini anyklaşdyrmadylar. Türkiýe we Fransiýa bolsa Ortiýeti uruş jinaýatçylyklarynda aýpladylar. Bu ýagdaýyň jekmejeklerini habarçymyz Aras Perwişden dinläli. NATO ýurtlary bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ýol başçysy 15 fevralda Siriýanyň keselhanalaryna we mekteplerine edilen hawa hüjümlerini ýazgyrdylar. Parahat ilatdan onlarça adamyň başyna ýeten bu hüjümleri Türkiýe bilen Fransiýa uruş jenaýaty diýip atlandylar. Ankara bu bombaly zarbalara ortaýasy jogapkar etýär. 16 fevralda Kremliň sözçüsi Dmitri Peskov Ors güýçleriniň bu hüjümlere daxily ýok diýip bu barada esasy informasiýa çeşmesi Siriýa häkimiýetleriniň resmi wekilleriniň beren beýanatlar diýdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ben Ki-moon hüjümleri halkara hukukynyň elhinç bozulmagy diýip ýazgyryp, bular Siriýada barýan 5 ýyllyk grażdanlyk urşunyň soňuna çykmak barada edilýän tagallalara ziýan ýetirýär diýdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlary demirgazyk Siriýada Aleppo'nyň teoregindäki parahat ilaty degişli 2 keselhana zarba urlandygyna habar berdi. Bu keselhanalaryň biri Fransiýanyň medisina tofary serhesiz wraçlaryňky beýlekçisi bolsa Azza şäherinde. Birleşen Ştatlar ortaýety bu hüjümleri amala aşyranlykda göni aýplamasa da Dewlet Departamenti bular ýaly işler ortaýetyň Asad rejiminiň öz halkynyň garşysyna dewam etdirýän zulüm sistemini togtatmaga meýilli ýa başarnyklydygyny şüphe astyna salýar diýdi. Ortaýet 30 sentýabrdan bäri alyp barýan hawa zarbalary bilen Prezident Bashar al-Asadyň güýçlerini gollaýar. Ol geçen 5 ýylyň dewamyny hem onuň hökümetiniň harby kampaniýalaryny goldap geldi. Moskwa özüniň İslam döwleti atly toparyň jeňçilerini şeýle hem beýleki terroristleri nişana alýandygyny aýdýar. Ýöne günmatar hökümetleri onuň zarbalarynyň köplenç Asadyň aram garşydaşlarynyň garşysyna gönükdirlendigini belleýärler. 15 fevralda bolan zarbalaryň ortaýetyň düşmançylygy togtatmak baradaky alalaşyga bagly galmalygy baradaky aradalary güýçlendirdi. Bu alalaşyga 10 fevralda Siriýany goldayan halkara toparyna degişli ýurtlaryň gatnaşmagyna mümkinde gelindi. Fransiýanyň daşary işler ministeri bir keselhananyň bir kastan bombalanmagy uruş jenaýaty bolýar diýdi. Ol soňra hem Siriýada rejim ýa onuň goldawçylary tarapyndan saglyk guramalaryna hüjüm edilmegi kabul ederliksiz. Bu derlew togtatylmaly diýip sözüniň üstüne goşdy. Türkiýanyň daşary işler ministerligi mundan hem aňly geçip hüjümlere ortaýety jogapkar etdi. Siriýanyň adam hukuklaryna gödäwçilik edýän topary bilen serhesiz wraçlar, şeýle hem beýleki häkimiýetler hawa zarbalarynyň ortaýetyň we Siriýanyň oşorlar tarapyndan amala aşyrylandygyny aýdýarlar. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň täze konstitusiýasynyň çap edilen täze taslamasynda prezidentiň wezipede bolmagynyň möhletini artdyryp, ony 7 ýyla getirmek teklip edilýär. Üstesine prezidentiň döwlet başynda galmak üçin näçeýek ýygyderli saýlanyp bilýänligi asla görkezilmeýär. 2 fevralda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow tarapyndan makullanyp 15 fevralda köpçüligiň dikkatyna getirilen Türkmen konstitusiýasynyň taslamasynda jemi 143 madda bar. Olardan 25 madda düýpden täze. 2014-nji ýyldan bäri prezidentiň fermany bilen üstünde işlenen Türkmen konstitusiýasynyň bu taslamasynyň mazmuny barada kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinläli. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň täze taslamasynda prezidentlik möhleti 5 ýyldan 7 ýyla çylny uzaldylyp, prezidentiň aňyry çäk ýaşy 70 bolmaly diýilip kesitlenen ýaş çäklendirmesi de düýbünden aýrymak gözüňde tutulýar. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýol başçylygyndaky konstitusiýon komissiýanyň taýýarlan ýurdun baş kanunynyň taslamasy duşenbe güni ýurdun metbuat serisilerinde çap edildi. Yeri gelende aýtsak, ýurdun häzirki konstitusiýasynda sol bir adamynyň prezidentligi izli-izine näçegedek saýlanyp bilýändigi barada hiç ýyly çäklendirme gözüňde tutulmaýar. Bu madda baş kanunynyň täze taslamasyna hem girdilmändir. Ýatlatsak, entek geçen ýylyň may aýynda mejlisiň başlygy Akça Nurberdiýewa prezidentlik möhletini 5 ýyldan 7 ýyla çylny uzartmak barady. Onuň öz sözleri bilen aýdylanda ýylatdan köp sany teklipleriň gelip gowuşandygyny aýdypdy. Şeýle-de sol wagt Türkmenistanyň prezidentligine saýlanmak üçin konstitusiýada gözüňde tutulan 70 ýaş çäginiň hem ýatyrylmagy barada pikirler orta atylypdy. Konstitusiýon komissiýanyň geçen ýyl geçiren maslahatynyň dowamında Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun baş kanunynyň taslamasy taýýar edilenden soň ony halk köpçüligine ýetirip 2016-njy ýylda geçiriljek ýaşulular maslahatynda hem tasdiklamagy teklip edipdi. Häzirki geçirilen konstitusiýon reforma 2 ýyl mundan ozal badalga berilipdi. 2014-nji ýylyň maýynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun konstitusiýasyny kämilleşdirmek boýunça komissiýany düzmek baradaky karara gol goýupdy. 1992-nji ýylyň 18-nji maýynda kabul edilen Türkmen konstitusiýasynyň soňky reformasy 2008-nji ýylda geçirilipdi. Mundan ozalky ütgesmeleri bolsa 1995-nji, 1999-njy we 2003-nji ýyllarda geçirildi. Häzirki konstitusiýa laýyklykda 58 ýaşly prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň prezidentlik möhleti 2017-nji ýylda tamamlanmaly. Ol 2012-nji ýylda ikinji möhleti prezident saýlandy. Ýatladyp geçsek, ozalky prezident Sapar Murat Niýazow 1999-njy ýylyň dekabrynda ýurdun kanun çykarjylary tarapyndan ömürlük prezident hökmünde ikrar edilipdi. Kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň täze konstitusiýasynyň taslamasynda öňe sürülen üýtgeşiklikler ýurdun syýasy ýagdaýyndan ugrundan näme habar berýär? Kärdeşim Muhammed Tahir şeýle sowal bilen radiomyzyň habar merkeziniň jurnalisti Bruce Panier bilen söhbetdeş boldy. Esas kanunyň teklip edilýän täze taslamasynda bir adamyň näçegedek prezidentlige dalaş edip biljegini çäklendirýän madda göze ilmeýär. Şeýle-de prezident möhletiniň 5 ýyldan 7 ýyla çylly uzaldylmagy teklip edilýär. Elbetde häzirki döwürde bu diňe taslamadan ibarat. Bu ýagdaýa Türkmenistanyň mundan beýlek eýelemegi mümkin syýasy ugry nukdaý nazaryndan nähili baha berip bolar? It shows that certainly President Berdimuhammedow is already thinking about what happens after this term ends. İlk başta bu prezident Berdimuhammedowyň häzirki prezident möhleti utarandan soň näme etjek bolýanyny görkezýär. Ol häzirki günden häkimet başynda uzak wagtlap galmagyň aladasyny edýär. Onuň bary bir uzak wagtlap häkimet başynda galjagy barada hiç ýyly şüphe ýokdy. Bu diňe onuň sol aladasyny kanunlaşdyrmak üçin edýän tagallasy. Edil häzirki döwürde bu taslama diýilse-de halk köpçüligine hudurlanan teklibiň nähili tamamlanýandygyny bilýär. Ýagny siz oňa kabul edilen bir karar diýip baha beriň. Tebe bu teklip haçanda parlamentde hudurlansa, parlamentiň bu teklibe ýok diýmejegini ýa haýsyr bir maddasyny ütgetmegi teklip etmejegini biz bilýäris. We can pretty much be certain that is what we're going to see.
Eger maksat prezidentin yolbaşçılık möhletini uzatmak bolsa, kanuny üýtgetmek we ony halka hödürlemek ýaly çärelere baş goşmagy näme zerurlyk bar? Bu maksady diňe teklip hökmünde parlamente ýa-da degişlikdäki beýleki organy hödürlemek bilen gazanyp bolar da. You know, it's not just the Turkmen government, it's a lot of the governments in Central Asia. Bu diňe Türkmenistana degişli ýagdaý däl. Merkezi Aziýada ýerleşen beýleki ýurtlarym islendik prosesde ýurdun hamana demokratik ugurlardan barýandygyny görkezmäge tinenşärler. Olar ses berlisik geçirmek ýa-da käbir maddalar boýunça parlamentde diskussiýa geçirmek bilen bu talaby berjaý edendiklerini pikir edýärler. Sol çärler gaty tahnalystyrlan, haýsydyr bir zady tahnalystyrmakda Türkmenistany geçsek ýurt ýok. Gürrüňe edilýän sol prosesiň ýolbaşçynyň islegine laýyklykda tamamlanjagy köre hata. Emma şeýle çärlere Merkezi Aziýada ýerleşen ýurt ýolbaşçylary demokratik proses diýip baha berýärler. Türkmenistana gaýdyp gelsek, edilseýle temalaryň Niýazowyň döwründe hem orta atylyndygyny aýdatym elýär. Onun döwründe Türkmenistanda diňe bir gezek tes berilsik bolupdy. Olum garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda. Ondan soň ýeni prezident saýlawlaryny geçirmelimi, geçirilse onuň möhleti näçe ýyl bolmaly diýen ýaly diskussiýalar başlanypdy. Emma soňra bu diskussiýalary bir gyra süýsürip, Niýazow ömürlük prezident bolmaly edildi. Ol ömürlük prezident diýilen soň saýlaw diýen gurrun ýurtda ýat boldy. Elbetde edil häzirki gün biz ýoluň başynda. Mundan beýlek nähili boljagyny, prosesiň nähili dowam etjegini bilemzok. Ýagny Berdimuhammedowyň ömürlük diýiljegi barha aýdynlaşýar. Taslamanyň parlament tarapyndan ara alyp maslahatlaşylajagy aýdylýar. Prezidentlik möhletiniň prezidentiň ýaşynyň gurruny edilmeli diýilýär. Prezident bolmak üçin kandidatyň ýaşy 70-den ýokary bolmaly däl diýen maddanyň ýatyryljagy barada hem gurrunlar bar. Garaz parlament bu diskussiýalary tamamlandan soňra taslamanyň ýaşululary maslahatynda geňeşilmegi mümkin. Garaz ol nire hödürlense-de onuň bir agzdan kabul ediljekdigine hiç ýyly şüphe ýok. We have this great leader and we should just make him leader for life and Berdimuhammedowyň bu prezident hökmündäki ikinji möhleti şeýle teklibiň edil häzirki gün orta atylmagynyň sebebi näme bolup biler? But I said I think he would be up for election next year. Right? Isn't that is that elected in 2007? Türkmenistanda prezidentlik saýlawlary öňümüzdäki ýyl geçirilmeli dälmi? Öňki saýlaw 2012-nji ýylyň fevral aýynda geçirilipdi. Ýagny nowatdaky prezidentlik saýlawlary 2017-nji ýylyň fevralynda geçirilmeli. Saýlawlaryň geçirilmegine 1 ýyldanam az wagt galdy. Pikirleniň, eger şu ýyl dekabr aýynda saýlawlary 1 aý galanda şeýle çäreleri girsilse, hakykatdan hem gaty täsin bolardy. Kiminden häzir 1 ýyl çemesi wagt bar. Ediljek bolýan ýyşy mümkin boldugundan köpçüligiň karary hökmünde görkezmäge tinenşärler. Gurrun ediler, haýsy usulyň ýurt üçin bähwitli bolup, nämäniň bähwitli däldigi hakda gurrun ediler. Garaz olaryň hemmesi sahnalashtyrylan oýunlar. In February under the present constitution, so we're going to have to do something about it. So, you know, like once again, it's a stage play. Kardeşim Muhammed Tahir'in radyomuzun habar merkezinin jurnalisti Bruce Pioneer bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň taslamasynda prezidentlik möhletini uzaltmak teklibi siz nähili garaýarsyňyz? Gelen tesbirleriň käbirini okap göreliň. Anatly okuyjymyz hiç gep ýok uzadyr ýaly prezidentlik möhletini bir gezek bolsun diýip öz tesbirinde ýazýar we soňam şol adamy prezident seçmeli däl bolmasa görýäňiz garyndaşlary Türkmenistany ýesir aldy diýip belliýär. Ýene bir okuyjymyz her bir prezidentiň gowy tarapam bar, erbet tarapam. Meni haýran galdyrýan zat näme üçin prezidentlik saýlawlaryny 1 ýyl galanda konstitusiýa ütgetmeler giridilýär diýen sowaly öz tesbirinde orta atýar. Bu tesbirlerde öňe sürülen pikirler elbetde okuyjylarymyza degişli bolup Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Hormatly radio dinleyijiler, gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada pikirlerinizi aktiv paýlaşmaga çagyrýarys. Munyň üçin Azatlyk radiosynyň azathabaryny.com web saýtyna şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosy we WKontakte sosial ulgamynda Azat habar sahypalarymyza tesbir ýazyň. azathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derbeden.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar.
Gepliyer Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň alternativ täzelikleri atly gararsız neşriň we Azatlyk Radiosynyň tosaglykdaky habarçysy Sapar Mehmet Nepeshuliýew bilen türmede oturanlygy aýdylýan adam jurnalistiň türmedäki ýagdaýy we hukuklarynyň depelenýänligi barada gurrun berdi. Bu arada Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşriniň ýaýradan videosynyň esasynda taýýarlanan maglumaty kärdeşim Sehradan dinläli. Jurnalist Sapar Mehmet Nepeshuliýewiň suud işi ýapyk gapylaryň aňyrsyna geçirildi diýip, onuň bilen türmede bir kamerada oturandygyny aýdýan Gadak raýaty habar berýär. 15 fevralda Türkmenistanyň Alternativ Habarlar adly websayt Balkan vilayatynyň Akdaşdaky tutsawhanasynda Nepeshuliýew bilen bir aýa goly bir kamerada saklanandygyny aýdýan Gadagystanyň raýaty Erik Supushev bilen geçirilen ýürite video interwýuny çap etdi. Supushev 2015-nji ýylyň aprel aýynda Türkmen Gadak serhetine 14 çogutçylym bilen tutsak edilip, şol ýylyň iýul aýynda 1 ýyl türme tutsaglygyna hökm edilýär. Ol Akdaşdaky tutsakhanada 4 aý saklanandygyny we onuň bir aýa golyny Nepeshuliýew bilen bir kamerada geçirendigini aýdýar. Gepin gerdişine ura berlesek, Azatlyk Radiosynyň jurnalisti we Türkmenistanyň Alternativ Habarlar saýty bilen hyzmatdaşlyk eden jurnalist Sapar Mehmet Nepeshuliýew 2015-nji ýylyň 7-nji iýulynda Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy şäherinde ýitirim bolupdy. Şol ýylyň awgust aýynyň aýagynda ol 3 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildi. Gurrun edilen video interwýuda Gadak raýaty Nepeshuliýewiň türmedäki başdan geçirenleri we onuň sözlerine esaslanyp suud edilşi barada gurrun berýär. Supushev Nepeshuliýew öz suud işiniň ýapyk gapylaryň aňyrsynda geçirilendigini we bu suuda diňe Türkmenistanyň howpsuzlyk gullugynyň 2 ofitseriniň hemde kadysynyň gatnaşandygyny gurrun berdi diýär. А у них был закрытый суд, короче. Там было 2 комитетчика, как он говорил, и еще там кто? Nepeshuliýewiň suud işi ýapyk gapylaryň aňyrsynda geçirilipdir. Nepeshuliýewiň aýtmagyna görä, onuň suud işine diňe Türkmenistanyň howpsuzlyk gullugynyň 2 ofitseri we kady gatnaşypdyr. Aklawçysız hiç ýeri suudyň diňlensigi bolmazdan suud işi geçirilipdir. Diňe kady suud zalyna girip höküme okap çykyp gidipdir. Ynha bolony. Просто зашел в суде, говорит, стал, прочитал обвинение и вышел, все. Diýip Nepeshuliýew bilen bir kamerada oturandygyny aýdýan Gadak raýaty gurrun berýär. Ol Türkmenistanyň hökümeti Nepeshuliýewiň aklawçy bilen üpçün edilendigini aýdýar. Nepeshuliýew side bu barada näme diýdi? Oňa aklawçy berilipmi diýen soraga şeýle jogap berýär. Адвоката не было. Адвокат, может, и к лучшему, что не было. Onuň aklawçysy ýok eken, oňa aklawçy berilmändir. Belkem onuň aklawçysynyň bolmanyda gowudur. Egerde onuň aklawçysy bolan bolsa, oňa has köp ýyl kesilmegi hem mümkin. Sebäbi ol ýerde Türkmenistanda aklawçy, prokuror, kady bularyň ählisi bile işleşýärler. Что адвокат, что прокурор, что судья, у них все работают они вместе. Diýip Supushev belleýär. Şeýle-de ol Nepeshuliýewiň beren gurunlaryna esaslanyp onuň Krasnovodsk, ýagny häzirki Türkmenbaşy şäherinde awada sebitinde jurnalistiki iş üçin maglumat ýygnaýan mahaly tutsaw edilendigini aýdýar. Знаю, что его подставили, подкинули ему трамадол, когда он пошел снимать в Красноводске. Men Nepeshuliýewiň goşlarynyň arasyna tramadol dermanynyň ýürite oklanandygyny bilýärin. Ol awada sebitini suraty düşürmäge gidende öz goşlaryny mihmanhanadaky otogda goýýar. Ol goşlaryny alyp mihmanhanadan çykan mahaly ony Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň 2 işgäri tutup alyp gidýär. И когда он уже оттуда получал, выходил, перед дверью его уже взяли 2 комитетчика. Diýip bu barada Supushev gurrun berýär. Onuň aýtmagyna görä Nepeshuliýew kamera gelenden soň şol kamera adyk iýmit getirmek, bu kameradakylara hat almak ýa-da ondan hat çykarmak dogly gadagyny edilipdir. Supushew Nepeshuliýew bilen 2015-nji ýylyň 15-nji sentýabryna çenli Akdaşdaky türmede saklanandygyny aýdýar. Emma soňra olar Lewap vilayatynyň Seydi şäheriniň goloýundaky tutsawhana geçirilýärler. Supushew sözüniň soňunda Seydiň goloýundaky tutsawhanada Nepeshuliýewi görmändigini we ol barada hiç ýyly maglumat hem alyp bilmändigini aýdýar. Ýeri gelende bellesek, Birleşen Milletler Guramasynyň eden etdilikli tutsaw etmeler boýunça iş topary geçen ýylyň dekabr aýynda Nepeshuliýewiň işi barada bir beýanat çap edip, onuň azatlykdan mahrum edilmeginiň eden etdilikdigini, ýagny bikanun diýilip tapylandygyny habar berdi. Kärdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz.
Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk Radiosy. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň ýaşaýjylaryndan artykmaç sarp edilen suw üçin tölegin talap edilýänligi habar berilýär. Täze düzgünlere görä Aşgabatda adam başyna her aýda 250 litr suw muhtuna berilýär. Ondan artykmaç sarp edilen suw bolsa tölegli. Kärdeşim Zehranyň Türkmenistanly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanmurada Aşgabatda garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryndan bäri ilata muht berilýän suwuň tölegli edilendigini habar berdiňiz. Bu barada dolurak maglumat beräýsiňiz. Şun Aşgabat Suw Edarasynyň işgärleri gelip 2015-nji ýylyň 11 aý üçin 2016-njy ýylyň 10 aý üçin agyz suwy hemde kanalizasiýa üçin töleglerin tölenmeligini aýtdylar. Olar bir tölegin prezidentiň 2015-nji ýylyň 20-nji ýanwaryna gol çeken, şol ýylyň 1-nji fevralyndan güýjüne giren kararyna laýyklykdy alınýanlygyny tölegin getirilýänligini aýtdylar. Tekrar Suwuň tölegli edilendigini öňünden bilýärdiňizmi? Bu barada eşitipmidiňiz ýa-da radio, telewizionyada ýa-da medeniýetde habar berilipdimi? Her näse inanmyrdan bolsa, günnelik medeniýetde de beýle habar berişleri işlerinde de ýurtda agyz suwunyň tölegli edilýänligi hakynda aýanat gurrun edilmedi. Diňe getirilýän käbir hökümet maslahatlaryny döwlet başçysyny ölçeji kurallaryň kwartirada oturulmaýanlygyny bir kere tanqid edip, onu da mesela ayanat aydılmanını. Amanmurada adam maşyna suw üçin näçe töleg girdille? Siz näçe tölediniz? Adam maşyna suw üçin bir aýyna 55 teňe tölenmeli. Onu bir ýyla geçirsen 6 manat 60 teňe bolýar. Kanalizasiýa üçin bir aýyna 5 teňe tölenmeli. Onu bir ýylyna geçirsen 60 teňe töleg bolýar. Ine şeylerinde bir yıl üçün adamlar tas 40 manda yakın töleýärler. Has mesela maydaly 5 adamlyk maşgala bolsa, şol bir yıl üçün 36 manat 30 teňäni agyz suw hemde kanalizasiýa üçin töleýär. Tekrar Amanmurada bu töleg näme görä kesitlenýär? Ýagny näme görä hasaplaýarlar? Bu tölegler men öňde aýtdym, ýaşaýyş ýaýlarynyň kwartiralaryna oturdular, suw ölçeji awzanlar, kurallar ýa-ni şortçuklar ýok. Ondan bu tölegler ýaşaýyş kwartirasyna çekilen suw ölçeji turbolaryň diametri ýa-ni ýoğunlygy gözüňde tutulup töledilýär. Karara laýyklykda bir ýyja ýylyň dowamyna 250 litr suw şo jaýa ýazg edilen her adama muht berilmeli. Bir aýda 7500 litr suw bolýar. Karara laýyklykda limitde gözüňde tutulan mukbardan arky ullanan her bir kub metr suwa 2 teňe tölemeli. Bellemezler 1 kub metr suw 1000 litr bolýar. Häzirki wagtda şu kasaplamalarının ýoklugy üçin diňe gaýa çekilen turbolaryň ýoğunlygynyň diametrinden hasap ýöredilip alınýan töleg ýa-ni her aýyna 55 teňe bir adamyň her aýda limitten aşgary 27500 litr suwy ýa-ni 27 üçin 15 kub metr suwy artmazylýarlar görkezýär. Özüňiz hasaplap görüň. Ýöne kayartmekde 27500 litr goşmaly 7500 litr bir aýyna 35000 litr suwlanyny bolýar. Paýtagtda aýdal her maşgala ortasy 5 adamdan ibaret bolsa 35000 litrin 5 bölsäň ol bir aýda 5 adamdan ibaret maşgala 175000 litr suwlanyny bolýar. Onu bir ýyla 10 aýa köpetsen ol güni 1 milyon litr suw bolýar. Ine şunýaly bir hasap bimeşgur çöktür ul töledilýär. Amanmurada onu aýdyşyňyz ýaly häzirki wagtda şu suw ölçeji gurallarym köp jaýlarda oturdulmany o sebäpli resmiler onu suwuň 250 litrden köp ýa-da az ulanandygyna garamadan resmiler ýaşaýjylardan 1 milyon litr köp ulanan ýaly hasaplap pul alýarlardan. Men dogry düşünüpdirmi? Dogry.
Kardeşim Sehranyň Türkmenistanly ýazyjy Murat Bogaýew geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýär saallary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.